Türkmenistanda aktiv hereket etýän volkanlar, ýurdumyzyň iň gadymy meçidi we medresesi, Gara Altyn newi çykýan ýerler, deňiziň garasynyň arasy pляжy we örän tagamly deňiz balyklary we beýleki ýatan çykmajak pursatlar bilen bugünkü videomuzda Türkmenistanyň Balkan welaýatynyň Ekerem şäherine syýahat etdik. Ekerem şäheri Aşgabat şäherimizden 7-8 sagat uzaklykda, günbatar günorta tarapda deňiziň garasynda ýerleşýär. Ekereme Gumdag şäheriniň üstü bilen geçip gidilýär. Bu ýerdäki düýeler, arkitekturalar diýseň öz bolşy ýerler. Hatda bu doýly şäherçesinde nabesleri bir-birine meňzeş gurulan owanyň 90% jaýlaryny görmek bolýar. Ekerem şäherine ýetmänkä çölüň içinde 20 km uzaklykda Türkmenistanyň territoriýasyna ilkinji gurulan meçit, medrese we häzirki günde Türkmenistanyň taryhy medeni ýadygärligi bolup bellige alynan gadymy Degistan, Maşhad, Misiryan galalaryny görmek bolýar. Türkmenistanyň taryhy medeni ýadygärligi gadymy Degistan şäheri. Salam dostlar, biz bugün Maşhad, Misiryan, gadymy Degistan şäherine. Gadymy Degistan şäheri Balkan welaýatynda ýerleşýär. Arkamyzda görnýän gadymy galalar, gadymy Degistan şäheriniň galan ýadygärlikler. Bu gadymy galanyň umumy meýdany 7 kilometr. Gadymy Degistan şäherini görmäge taýin bolsaňyz, ona başlaýar. Gadymy Degistanyň bizim günlerimize gelip ýeten ýadygärlikleri Balkan welaýatynyň etregi etrafynda Madaw owasynyň 22 km demirgazyk günbatarda ýerleşýär. Geçmişde bu ýerde Şäheristanlyk gülläp ösüpdir. Degistany halk arasynda Maşhad, Misiryan, Maşhad ata hem diýilýär. Orta asyrlarda Degistan ýurdy Şäheristandan hemde galalardan ibarat bolup, onuň umumy meýdany 200 hektar çemesi bolupdyr. Mälim bolşýaly Degistanda köp sanly kerwensaraýlar, medeni maksatly binalar, kitapxanalar, dürli senetçilik ustahanalary ýerleşýän köçeler bolupdyr. Şol ustahanalarda hem ýylatyň hojalyk hajatlary üçin zerur bolan ölümleri taýýarlapdyr. Gadymy Degistan şäheri Aşgabat şäherimizden ortaça 10 sagat uzaklykda ýerleşýär. 10-njy asyrda dünýä ýüzünden islam sunugatyny görmäne gelen, islam sunugatynyň näl derejede ösendigini, arkitekturynyň näl derejede ösendigini görkezýän taryhy ýadygärlikleriň iň ösenleriniň birisi bul gadymy Degistan şäheri. İki sany beýik minaranyň, meçidiň, medreseniň, kerwensaraýlaryň, suw howuzlarynyň, başga da birnäçe imaratlaryň galandylary bugünkü güne çenli saklanyp galypdyr. Degistan beýik ýüpek ýolunyň ugrunda ýerleşýän iri sowda merkezleriniň biri bolupdyr. Onuň Gurilatly ýer hökmünde tanalandygy barada taryhy çeşmelerde agzalýar. Degistanyň uzaklardan sellenläp gömüp täjirleri, alys ýoly söküp gelýän kerwenleri haýran galdyrýan ajaýyp minaralar hakynda 10-njy asyrly taryhçy Al-Magdisi özüniň ilim işinde ýazýar. Şäher golanyş maksatly salynan halkalayyn 2 diýwar bilen gurşalypdyr. Bu ýerde bişen kerpiçler diňe bir jemgyýetçilik desgalarynda däl, eýsem ýaşaýyş jaýlarynda da giňden ulanlypdyr. Arheologlar tarapyndan peýkamlaryň bürünç uçlarynyň, aýalgyzlaryň, bezek şaýsepleriniň, keramiki küýze örümleriniň galandylarynyň, şeýle hem zähmet guralarynyň tapylmagy bu ýerde geçmişde ýaşaýyşyň güllläp ösendigini habar berýär. Şäher ýylaty ekrançylyk we maldarçylyk bilen meşgullanýarlar. Arpa, buğday ýaly ekinleri ekip, gallanyň bol hasylyny öndüripdirler. 1991-nji ýylda gadymy Degistan döwlet taryhy medeni gorakhanasy döredildi. Degistan bugün hem dünýä jemgyýetçiliginiň ünüs merkezinde durýar. 1000 ýyl mundan ozal ata-babalarymyz dostlar şeýle kerpiçleri bilen, şeýle materialdan ana görüşüňiz ýaly 1000 ýyllap durup bilýän binalar gurupdyrlar. 23-nji ýylda biz 1000 ýyl mundan ozal gurulan binalary görýäs. Ýurdumyzyň şeýle gyzykly taryhy, arkitekturasy, taryhy ýerleri bul ýurdumyzyň şeýle baý geçmişiniň, baý güýçlü taryhynyň bardygyny subut etýär. Ve şeýle odan ýerleri, şeýle gyzykly ýerleri gelip görmek hemeňizde maslahat berýär. Häzirki döwürde galanyň şeýle galan diwarlaryny görmek bolýar. Gadymy galanyň daş töwereginde bu ýerde ýaşaýan şahsiýetleriň mazarlyklary bar. Gadymy Degistan hakynda, Maşhad, Misiryan şäheri hakynda siziň bilen maglumatlaryňyz bolsa, siz hem kommentarda ýazyp biz bilen paýlaşyň. Gadymy Degistandan soň ýolumyz dowam edip Ekerem şäherine geldik. Ekerem deňiziň kenarynda ýerleşýän şäher. Bu gezek düşlän ýerimiz deňiziň garasyna birinji liniýada ýerleşýän şeýle gurulan öýçaga. Bu öýde dynjalmak üçin ähli şertleri gözüňe tutulupdyr. Özüniň ýöri töhowlujugy,
Dengizin gyrasynda birinji liniya. Kiçiräjik bağ bakçasy, oturup iýip içmek üçin besetgajyk, elbetde mangal we jaýyň içine ähli şertler gözeň tutulan. Islan wagtyň Hazar dengizimiziň arasy suwuna girip çykyp bolýar. Çägese we balyklyklardan dolup pляж bu ýerde näçe bolsaň bolasyn gelýär. Kış passynda bu ýere gelmegimize garamazdan dengize girmän durup bilmedik. Dengiziň suwy ýatdan çykmajak, ören ajaýyp duýgular berýär. Soğuk howada size suwa düşmegi maslahat beremizok. Ýöne biz şeýle suw görsäk girmän durup bilemizok. Ekremde owadan çägesi pляжy bar we dengiziň gyrasynda şeýle günümatyk ýerlerkä ören owadan dengiz, ören owadan pляж. Ekrem şäheri Türkmenistanyň turizm we neft urundan iň baý, iň ösen şäherlerinden birisi. Sebäbi Ekrem Hazar dengiziniň gyrasyndalygy sebäpli bärde neft zawodlar, neft önümleri iken Hazar dengiziniň gyrasynda ören oňat, ören gowy suwly pляж bar. Ekrem şäheri suwuň gyrasynda ýerleşýändigi sebäpli bu ýerniň halky balykçylyk bilen meşgullanýar we ören süýji, ören lezzetli Hazar dengizimiziň baglygyny Ekrem şäherine gelip hökmanlyk görmeli. Bul Ekrem şäheriniň ýatdan çykmajak myhman söýerliginiň biri. Elbetde uzak ýoldan soň hökman diýinç almaly we gowy iýip içmeli. Adaty seýahatymyzda bolşýaly, owadan ýerleri, uzak ýerlere seýahat edip üýtgeşik ýerler görmek üçin ören gowy iýip içmeli. Elmydama seýahat edende naharlarymyzyň, tagamlarymyzyň has lezzetli bolmak üçin dat ketçugyny ýanymyz bilen alýar. Dat Türkmen ketçugy, dat ajyga, dat süýji ketçugy. Muny bir dadyp görseň durup bolmaýar. Ören lezzetli, şähtiň açýar, ilham berýär. Biz bugün vulkanda, seýahat kanalymyz Balkan vilayatynyňky Ak Patlawuk vulkanyna geldi. Biz häzir vulkanyň üstüne çykdyk. Bul vulkanyň kartery görşüňiz ýaly 100 metr kvadrat yer arkamyzda vulkanyň kartery her ýerden vulkan çykypdy. Çıkan lava dostlar näşeýle palçyk neft bilen garşan we başga da bir zatlar bilen garşan palçyk şeýle akyp aşaklygyny derýa bolup, jülgöjük bolup çölüň içine gitdi. Ştaýda çölüň orta arasynda bir san dağ bar. O da vulkandan emele gelen dağ. Bugün biz vulkandan emele gelen dagy Ak Patlawuk vulkanyny görkezýär. Dünya ýüzündäki iň uly läbik patlawaklaryň birisi Ak Patlawuk vulkany. Boyu 80 metr töweregi, gyralary gädik-gädik depe gözüllügi bilen maýledýär. Bayra çykyp töwerege nazar salsaň, güýçli läbik patlawagyň döreden owadan gümmez kysymly depeler göze iýilýär. Şol gümmezin merkezinde ýeni 150 metre golay gaz läbikli, çeşmeli krater köl bar. Magma hemişe gaýnap dursa-da, ol sowukdur. Muňa gaýnap duran patlawagy elimizi batyryp barlap gördük. Bu läbik Türkmenistanyň şipahanalaryna derde derman läbik hökmünde ulanylýar. Yurdumuzda işçiň patlawaklaryň 30-a golaý bar. Olaryň sany ýerasty gatlaklaryň işçiňligine görä ütkeýär. Vulkanlaryň köpüsi dünýä derejesindäki tebigy geologiýa ýadygärligidir. Olardyň bir ýeriň jümmüşinde bolup geçen geologiýa ýagdaýlary barada habar bermän, eýsem neftin we gazyň ýataklaryny hem görkezýär. Patlawaklaryň gazlary esasan metandyr. Az derejede azot we inert gazlary, şeýle hem şor suwlarynda ýod, brom we beýleki elementler bar. Ak Patlawuk vulkanynyň taryhy we häzirki ýagdaýda işläp duruşy şeýle. Bul hakyky vulkanyň özü. Ekrem şäheri dengiziň garasynda Türkmenistanyň neft çykkan zolaklarynda ýerleşýär we çölüň içinde şeýle düzüminde neft athawatlary bar bolan kiçik suwja gazlary, kölje gazlary görmek bolýar we garaltynyň şeýle ýoluň garasynda gawat gelmegi gen galdyrýar. Ýurdumyzyň bereketli topragyna hatda çölüň içinde hem gawat gelmek bolýar. Gök Patlawuk şarlawyna geldik. Ekrem, Balkan, Türkmenistan. Göreňiz arkamyzda karteryň vulkanyň çykýan ýeri. Şu vulkandan emele gelen dağın üstünün yokarlygyna gitip barýar. Ekremde iki sany vulkan var, biri Gök Patlawuk, biri Ak Patlawuk. Häzir biz Gök Patlawukda Gök Patlawugy görýäris. Ekrem şäheriniň golaýynda beýikligi 95 metre ýetýän Gök Patlawuk vulkany bar. Bu vulkan ýeriň astyndan çykýan läbigiň netijesinde emele gelen uzakdan görünýän konus şeklindäki dagy görkezýär. We bu dağa çykan wagtyň eýen vulkanyň akan yzylaryny, vulkanyň düzümini patlawagyň yzy bilen ýokarlygyna çykyp bolýar. Hatda bu magmalaryň yzy ören çylşyrymly labirinte meňzeýär. Bu dagyň tepesinde 40 metrlik Gök Patlawuk vulkanynyň karteryny görmek bolýar. Emma biz gelen wagtymyz Gök Patlawuk vulkanynyň passivlaşan wagtyna gawat geldik. We 40 metrlik diametrlik karter bary ýogy 4-5 metr. Vulkanyň köpelýän, azalýan yzylaryny baskançak bolup duran karteryň garalarynda görmek bolýar. We bu vulkanyň üstünden bir gapdalyň Hazar dengizi, bir gapdalyň Garagum çöli we bir gapdalyň Ekrem dagy
we bir gapdaryň senaga tolagy görnüp dur. Arkamızda gök patlawuk vulkany. Gorizontda Hazar deňizi görünýär. Hazar deňiziniň bärsinde Ekrem şäheri bar we ondan bärde şeýle çöllük, takyrlyk we biz gök patlawuk vulkanyň üstünde durýar. Bu vulkan çölüň içinde şeýle vulkanyň üstünden emele gelen dağ we ortada passiv vulkan görmek bolýar. Äger vulkandan ünsürüp seretýän bolsaňyz şeýle köpürjekler çykypdy. 100 ýyllaryň dowamında bu vulkan atılıp şeýle çölüň orta arasyndan bir beýik dağ emele gelipdir. Türkmenistanda şeýle owadan deňiz, täsin vulkanlar bar. Ýurdumyzyň şeýle owadan ýerlerini görüp, video düşürüp siz bilen paýlaşmak üçin bize gollap berýän Parahat markasyna minnetdarlyk bildirýäs. Ajaýyp ýurdumyz Türkmenistan, goý hemişe parahat bolsun. Paga paga.